Bağışlan. Dedi bir tek mümkün müdür? Meni bağışla uğrayım. Bir hilelik bilen ben bar gurrun eşdaydım. Dedi bir kıyınçılık uçurapsınız. Benim yağdayımdan şoň ýaly. Tanış bolmagy ruhda dedin Gus Balinski. Salam. Orta dil matarda tans ustady. Kenili başvadorlar salam. Salam. Yerini çık. Meni siz bilýänsiňiz öýtdim boli. Umuman 2 ýyl mundan ozal men näwrek sana jalaýjaýdym bolupdy. Belkem siz bilýänsiňiz. O näme aýdym bolmaly? Polka. Bileňiz o, ha? Iki körüň polkasyna bilýänsiňizle. Şona bilmelisiz. Onam bileňiz o. Bular näme aýdymmy? Hawa. Onun ençemeti 70-nji ýyllarda ýyly meşhur boldy. Näme diýseňiz? Biz 620 tan plastinka tatdyk. Chicago'da mı? Yok, Oyde'nde. O Oyde'nde satılmaz meşhur aydın vardı. Siz kömek edip bilecek deydiniz de. Şol yangrap durun benim bağışla varayım. Uçurumuzu yolunu kaldırdılar. İnni yer üstü ula etmeli. Tarih keltekçeli ha yuduriyanız mı? Ana odur onu. Ana şol bir için ulakan afı tutacak bolya. Bir iş onunla Miloç'a kaybetmekçi. Sen Chicago'ya gidip bilmeyen ben kulağım eğildi. Oğlumuzun yanına gitmekçi olayınız değil mi? Oğlumuzu görecek bolyan. Bir daha gittik olam Chicago'da kaldı. Gatı oğlu. Siz Chicago'ya gitmeli o bilin yolu olmalı. Biz sizleri eltip çık geçer. Siz beni eltersiniz? Elbette yoksun ama ben demedim. Siz oğlunun yanına var. Chicago maşini? Elbette kadir bayramçılık günleri. Köp sağ olun. Tanrı yalkasın. Gidiyor bu bağdı kovaların uyuşmalarını kadar baharlanmadan oluyor. Ay canım neymi? Ulu kövüs filin. Hey Marvin oyun ne boldy? Oňa seretle. Görýän bolsa ýerini tugulyp başymyza aýlap ýörýän ha? Düğün gören çağamı sen ýadynda mı? O şu ýerde ýaşaýar Marvin. Eger çağa şu ýerde bolsa onu gotarlarym öýdüdirler. Ýok, öýde yeke ödi. Näme kel bu ýere akşam arena aýdym diýäňmi? Hawa, çağa öýde bolsa da-my? Hawa, diýseňem men gulagyma haýakana garry, gulaga şu jaýdy bu döwre akan ýokan etip bu jaý men bada gözüm ýilli. Bariş ädim haýerlik bilen alňa mar edýär. Ilki maşyny ýükünü düşürür, ondan garwanar, soňra da sagat 9-lara da bir dolalyk gelir. Sagat 9-a? O wagtda çennim madaly garankam düşer. Hawa, çağlar garankydan gorkýarlar. Marvin, senem ondan gorkýan ahyr şeýle näme? Yok, men gorkamok. Yok, men karanlıktan gorkamok, gorkyan. Ejecan, sen nerede? Çalıp bilýäňiz mi? Yok. Ay, tinanç puradyň diýilýärmi? Aryn tinanç puradyň, tinanç puradyň da. Yok.